Soňky günlerden bäri Russiýada bekanun türkmen migrantlaryny ýüze çykarmak we olary gysga wagtyň içinde ýzyna Türkmenistana deportasiýa etmek çäreleriniň azatlygyň bu ýagdaýlara duçar bolan söhbetdeşleriniň belleşi ýaly has güýçlendirilen meňzeýär. Mundan garasy türkmen nesiri Russiýanyň Ukraina esasy çözmeginiň arasynda bölükleýin mobilizasiýany eglan edilenden soň türkmen häkimetleriniň bu ýurtdaky raýatlaryny şol sanda zähmet migrantlaryny ýzyny dolamak ugrunda çäreler taýýarlaýandygy barada habar beripdi. Bellesek Russiýa mobilizasiýa eglan edilmezinden öň ýurdun ýaragly güýçleriniň hataryny çekmek şerti bilen zähmet migrantlarynyň Rus raýatlygyny almak mümkinçiliklerini ýeňilleşdiripdi. Men 5-nji oktýabrda Russiýanyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazan şäherinden uran uçar bilen Türkmenabada geldim. Ýolagçylaryň arasynda Federal Migrasiýa Gullugy tarapyndan deportasiýa edilen 10 töweregi türkmen bardy. Olaryň en çemeti bilen gurrundaş bolanymda olar häzir Russiýanyň dürli künjeklerini ele salynan bekanun migrantlaryň Kazana getirilýändigini we şol ýerden her reis bilen adyndan 10 türkmen migrantynyň Türkmenistana deportasiýa edilýändigini aýtdylar. Dip mundan 2 gün öň Russiýadan dolanan türkmen raýatlarynyň biri 7-nji oktýabrda azatlyga gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan edip biljek islendik maglumatyň äşgär edilmezligini soran söhbetdeşimiz Kazandaky wagtlaýyn saklanyş merkezinde türkmen raýatlygy bolan ýüzlerçe migrantyň toplanandygyny we olaryň ählisiniň golaýda deportasiýa edilmegine garaşylýandygyny belledi. Gurrundaş bolanlaryň biri deportasiýa merkezindekilerin köpüsiniň tas 80% töwereginiň ýaş raýatlardygyny, olaryň uly öleginiň bir wagtlar talip hökmüne Russiýa gelip, soňy bilen bekanun hem bolsa Russiýada ýaşamak kararyna gelenliklerini gurrun berdiler. Buların arasında Novosibirsk, Ulyansk we beýleki şäherlerde ele salynanlar hem bar eken. Dip söhbetdeşimiz nykdy. Mundan başga da ol 5-nji oktýabrda gelen uçorunyň içinde 50 gandally 2 türkmen raýatynyň hem bolandygyny, uçor gonan destine olaryň polisiýa işgärleri tarapyndan näwelli bir ýere akidilendigini saýat bolandygyny hem belledi. Olaryň Türkmenistan tarapynyň haýsy tasynda Russiýada tutuk edilen raýatlardygy çaklanylýar. Adatça bolşýaly Türkmenistan hökümeti migrasiýa gullugy galy berdi habar teristleri Russiýada türkmen migrantlarynyň deportasiýa edilmeginiň ýygymlaşmagy barada asla maglumat ýa düşündürs bermeýärler. Azatlygyň bu baradaky soraklaryny hem jogapsyz goýýarlar. Emma garaşly nisirlerde çykan habarlardan çen tutulsa, Russiýadaky türkmen migrantlarynyň deportasiýa edilip başlanmagy Türkmenistanyň hökümeti bilen utgaşykda amal edilýäni çalym edýär. Türkmenistanyň Kronikasi nesiri 21-nji sentýabrda Rus prezidenti Vladimir Putiniň bölükleýin mobilizasiýany eglan etmeginden soň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň şol güniň özünde howpsuzlyk geňeşiniň gysgaly maslahatyny geçirip, beýleki meseleler bilen bir hatarda Russiýadaky türkmen raýatlaryny ýyzyna gaýtyrmak çärelerini 10 güniň içinde işläp taýýarlamagy tapşyrandygy barada habar beripdi. Nesiriň öz seçmelerine talgylanyp 23-nji sentýabrda beren maglumatyna görä, gözüňde tutulýan beýleki çäreleriň arasynda Türkmenistanyň raýatlaryna Ukrainadaky uruşda hakyna tutma ýa-da militinçi hökümde gatnaşmagyna hem gadagynlyk ýerizmek planlary bar. Azatlyk bu maglumaty häzirlikçe öz seçmelerine we habarçylaryna tasdikledip bilmedi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Kronikasy 6-njy oktýabrda geçirilen howpsuzlyk geňeşinde prezident Berdimuhammedowyň döwrüň talaplaryna laýyklykda guramak diýen umumy aňlatmany ulanandygyny, emma munyň bilen asliýetinde Ukrainadaky konflikti gözüňde tutun bolmagynyň mümkindigine üns çekdi. Adatça bolşýaly türkmen medeniýeti mejlisde gurrun edilen meseleler we kabul edilen kararlar barada jikme-jik maglumat bermedi. Ukrainadaky uruş we onuň ýetirip biljek täsirleriniň maslahat edilip edilmeýändigini hem aýdyňlaşdyrmady. Ozal habar berilýär, mobilizasiýanyň öň ýany Russiýa Federasiýasynyň ýaragly güýçleriniň hataryna çekmek şerti bilen zähmet migrantlarynyň Russiýanyň raýatlygyny almak mümkinçilikleri ýeňilleşdirilipdi. Moskwanyň häkimi Sergey Sobyanin bolsa 20-nji sentýabrda bölükleýin mobilizasiýanyň eglan edilmeginiň bir gün öňünden daşary ýurt raýatlaryny harby gulluga iýermek meselesinde kömek bermek üçin Russiýanyň gorunluk ministrligine infrastruktura döredilendigini, onuň Sahyr we migrasiýa merkezinde ýerleşdiriljekdigini aýtdy.
20 sentyabrda Rus prezidentinin ýanyndaky geňeşiň agzasy Kirill Kabanov Merkezi Aziýa ýurtlaryndan Rus rahatlygyny alanyna 10 ýyl dolmadyklary hukmany harby çekmek barada taslamanyň taýýarlanylýandygyny yglan edipdi. Resmi maglumatlara görä 2021-nji ýylda 3628 türkmen Rus rahatlygyny aldy. Şu ýylyň 6 aýynda bu görkezici 1549 adama deň boldy. Russiýada 3775 Türkmenistanynyň ýaşaýyş ruhsaty bar. Sol bir wagtda bu ýurtda bir kanun ýagdaýda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň has köpdigi bellenilýär. Russiýada yglan edilen bölüklen mobilizasiýa synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Moskwanyň goşunlarynyň Ukrainada öz öňlerinde goýulan wezipeleri ýerine ýetirip bilmezligi we köp adam tehnika ýitirmegi bilen düşündirilýär. Bu aralykda 4-nji oktýabrda Russiýanyň Türkmenistandaky elçihanasy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň rahatlarynyň Russiýada yglan edilen bölüklen mobilizasiýanyň bir bölegi hökmünde harby gullugy çağırylmaýandygyny, bu barada çykan habarlaryň galpdygyny aýdyp beýanat ýaratdy. Mundan öň Russiýanyň Özbekistandaky elçihanasy, Kyrgyzstanyň Russiýadaky elçihanasy hem Russiýada wagtlaýan ýaşaýan Merkezi Aziýalylaryň mobilizasiýanyň çağında harby gullugy çağırlyp bilinmejekdigini aýdypdylar. Mundan başga Kyrgyz we Özbek häkimetleri öz rahatlarynyň Ukrainadaky harby konflikte gatnaşmagynyň hakyna tutulan söwüsüji bolmagynyň milli kanunçylyk esasynda jinaçylyk hasaplanjakdygyny duýduryp ýürüýti beýanat çap etdiler. Sebitiň beýleki ýurtlaryndan tapawutlykda Türkmenistan Ukrainadaky uruş barada, sol sanda Russiýada, Ukrainada we beýleki ýurtlarda kyn ýagdaýa düşen Türkmenistanlylar barada açyk maglumat bermeýär. Türkmenistan 6 oktýabrda 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesiniň pidalary we ähli uruşlaryň söwüş meýdanlaryna wefat bolan adamlar hatyralandy. Hatyra günü münasibetde Aşgabatdaky halk hakydasy ýadygärlikler toplumyna geçirilen hatyra çäresine Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Bu barada TDH habar berýär. 1948-nji ýylyň 6 oktýabra geçilen gejesi Aşgabatda güýçlü ýer titreme boldy. Tebii helakçylygyň netijesinde 170 miňden gowrak adam wefat boldy. Şeýle-de hatyra gününe ähli uruşlaryň söwüş meýdanlaryna, şol sanda Göktepe söwüşine we ikinji jahan uruşyna wefat bolan adamlar hatyralanýar. Ýöne döwlet medeniýeti ähli uruşlaryň hataryny Göktepe söwüşine agdamady. 1881-nji ýylda häzirki Ahal welaýatynyň çägine ýerleşen Göktepe galasyna türkmenler Rus imperiýasynyň basyp alyjy goşunlaryna garşy gazaply söwüşdi. Ýöne soňky bir neçe ýyl bäri Türkmenistana bu söwüşde wefat bolan gahrmanlaryň hatyralanmagy döwlet derejesine öňe sürilmeýär. Göktepe galasynyň süýünmegi taryhçylary görä 140 ýyl mundan ozal türkmen topragyna Rus aglygynyň başlanan döwri boldy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Göktepe söwüşine agdamazdan ýyldaşlarymyzyň müňlerçesi 1941-1945-nji ýyllaryň urşunyň söwüş meýdanlaryna mertlik, harby borjy we paýlylyk edýär watanymyza çäksiz söýgüni görkezdiler diýär. Sowet häkimetleri ikinji jahan urşuny müňlerçe Türkmenistanlyny söwüş meýdanlaryna iýerdi. Hatyra gününe Türkmenistana 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesiniň pidalaryny, şeýle-de ähli uruşlaryň söwüş meýdanlaryna wefat bolan gahrmanlary hasrat bilen hatyrlaýarlar diýip döwlet medeniýeti ýazýar. Aşgabatda halk hakydasy ýadygärlikler toplumy milletiň ogullary ruh taqdim we baq şöhrat ýaly 3 ýadygärlikden ibaret bolup durýar. Ruh taqdim ýadygärligi Aşgabat ýer titremesi bilen baq şöhrat we milletiň ogullary ýadygärlikleri bolsa, türkmen halkynyň gatnaşan uruşlary bilen ilteşdirilýär. Biz olaryň ruhlaryna bagyşlap sadaka berýäris, aýet töwür edýäris. Hatyra gününe ötün geçenlerimiziň ruhuny ýatlap berýän sadakalaryňyz, doga dilegleriniz beýik bir waryň dergähine kabul bolsun diýip Serdar Berdimuhammedow hatyra çäresi üçin ýygnananlara ýüzlendi. Ýurdun beýlik käbir sebeplerine hatyra çäreleri ümsün bellenip geçildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatynyň Murgap etrabynyň Ojorlu baby gonamçylygyna 2020-nji ýyla çenli hatyra günü münasibetde sadaka çäreleriniň geçirilendigini, ýöne bu ýyl şeýle sadakalaryň berilmänligini habar berýär. Ýöne sebitde hatyra günü münasibetde Hoca Ýusup baby gonamçylygyna sadaka berilipdir. Mara welaýatyna matam güni her bir hojalyk öz dünýäsine täzelen howsarlarynyň mazarlaryna ziyaret edýär. Öwliýada ýerden arastaçylyk işlerini geçirýärler. Mazaryň töwregindäki guran ot çöpleri çapýarlar. Olar bir gyra çykaryp ýakýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatynyň habar berýär. Murgap etrabynyň Ojorlu baby gonamçylygyna 2020-nji ýyla çenli adamlar üýüşip sadaka bererdiler. Geçen ýyl ýurdumyzda ketelçilik köpelip köpçüliklerin üýüşmelenler
toy we sadakalar gadagan edilenden soň ojorluwaby gonomçylygyna adamlar sadaka bermek besetdiler diýip habar çaýdýar. 6-njy oktýabrda Türkmenistana döwlet gödäwçiligine çap edilen gazet jurnallaram hatyry güni bilen bagly geçirilen çäreler barada habar vermekden saklandy. Türkmenistan gazetiniň 6-njy oktýabr sany hatyry gününi diňe 4-nji sahypada bir surat bilen okuyuculara ýatlatdy. Şu güni ýurdumyzda 1948-nji ýylyň Aşgabat ýertirmesiniň pidalary söwüş meýdanlaryna wepat bolan gahrmanlar hasrat bilen hatyrylanýar diýip ýadygarlykları görkezýän suratyň ýüzüne bellik goýulypdyr. 7-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'e ýiberen dowlany güni gutlugy barada 2-nji sahypada habar çap eden Türkmenistan gazeti Nowotdaky sanly hatyra çärelerine bagyşlady. Şu günler Lewap vilayatynyň şahlaçylary orok mewsümine girişýär. Kärenişlerdaýhan birleşikleriň şahly uruju kombaynlaryndan peýdalanmakda bar bolan piýasçylikleri barada habar berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu günler Lewap vilayatynyň şolsany Farap we Däne wetraplarynyň şahlaçy daýhanlary orok mewsümine girişýärler. Daýhanlar howa sowap başlaman kaş şalyny meýdanlardan ýygnap almak üçin uly tagallay edýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde aýdylmalygyny soran ýerli käreneçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýerli daýhanlar sebite gijelerine salkyn howanyň aralaşmagy bilen ekrançylyk meýdanlaryna şaly hasylyny oktýabr aýynyň başlaryna ýygnap almagy öýleriniň müwessa bilýänliklerini aýdýarlar. Şu günler gündüzlerine howanyň temperaturasy 22-24 gradus maýl, ýöne gijelerine 7-9 gradus üçin aşaklaýar. Howanyň temperaturasy gijelerine 5 gradusdan aşak düşse, bu şahlaçy daýhanlar üçin uly mesele diýip Lewaply bir obahojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Howa sarkynlaşsa gyraw düşüp başlaýar. Şaly gyrawlasa hasıl zaýy bolup başlaýar diýip ýerli hünärmen sözüniň üstüne ýetirdi. Şaly hasylyny howa sowamazdan öňür tygnap almak makul hasaplayan daýhanlar şu günler ekrançylyk meýdanlaryna şaly uruju kombaynlary çağırmagyň aladysy bilen gumra bolýarlar. Ýöne Azatlygyň habarçysy bu meselede kolhoz başlyklarynyň uly rol oýnaýanyny aýdýarlar. Häzir kolhoz başlygyna kim köp para berse şonuň şalysy ilkinjileriň hatyryny urulýar. Kolhoz başlygyna 2-3 müň manat para berseň 3 güniň dowamyna kombayn gelýär we şalyny urýar diýip bir şalyçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne iş munyň bilen dolu tamamlanmaýar. Ýygnaran hasyly daşamak üçin ýüklöwleri gerek. Daýhan birleşikleriň ýüklöw hyzmatlarynyň peýdalanmagy üçin bolsa ýene tölew geçirmek gerek. Şalyny daşamak üçin ýüklöwge 1000 manata çenle çykdy jetmeli. Bolmasa şaly daşalmaýar diýip ýerli daýhan gurruňa dowam edýär. Onuň sözlerine görä daýhanlar ýüklöw sürüjilerine de pul tölemeli bolýarlar. Şu ýyl Türkmenistanyň Lewap vilayatyna 10.200 hektar meýdana döwlet tawşyrygy esasyna şaly östürilip ýetişdirilýär. Sebitiň Darganata, Dänew, Çärjew, Farap, Saýat, Halaç, Hojamaz, Kerki döwletli etraplaryna şaly ekmek üçin ýörüti ekrançylyk ýerleri bölünip berildi. Lewaply şalyçylar 47.400 tonna şaly hasylyny döwlete satmagy gödeňine tutýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan ýerli şalyçylar öýleriniň üstümizdäki ekrançylyk mewsümine suw tehnika we dökün üçinçiliginiň ýagdaýy bilen bagly durly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolanlyklaryny aýdýarlar. Üstümizdäki şaly mewsümine gije gündüz uruş dawa bilen suw tutuldy. Dökün daýhanlaryň öz hasabyna satyn alyndy. Tehnik üçin para berildi diýip bir ýerli daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Hasazal Azatlygyň habarçylary iýul aýyna Lewap vilayatyna şahlaçy daýhanlaryň suw üçinçiligi bilen bagly aladylary barada habar berdiler. Obahojalyk hünärmenlerine görä şaly ekini köp suw talap edýär. Ýerli daýhanlar ýurduň durly sebitlerine köpden bäri dowam edýän ekrançylyk suwlarynyň gytçylygynyň arasyna azap edip uly mukdarda harajat çykaryp ösürip ýetişdiren şaly hasylyny salkyn howa aralaşmazdan öň özleriniň ýygnap almakçy bolýanlyklaryny aýdýarlar.